Pakistan topukun tewekkülçüligi üçin Türkmenistandan kepirlik soraýar. Hindistan gazyň bahasyny gymmat görýär. Pakistanyň medeniýeti Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi işe girenden soň onuň Awganistanyň geçýän bölegine islenlik ýykynçylyk işi ýüze çykan halatyny Pakistanyň üstaşyr gaz ýetkisiniň öwedini Türkmenistanyň dolmagy razy bolanlygyny habar berýär. Habarda Türkmenistanyň gazyň bahasyny täzeden seretmäge razy bolandygy aýdylýar. Beýleki tarapdan Hindistanyň medeniýeti top arkaly ýeberilýek gazyň Hindistana sarp edijileri gymmada düşýänligini habar berýär. Pakistanyň Dini Yüz neşri topuk ulalaşygyny uruşdan ejir çekýän Awganistanyň üstaşyr ýeberilýän gaz ýykynçylykdan ziýan çeken ýagdaýyna munyň öwedini Türkmenistanyň dolmagy razy bolanlygyny habar berdi. Neşir özünün Pakistany çeşmelerine salgylanyp beren habaryna Türkmen tarapynyň Pakistana aktaryljak gazyň bahasyny täzeden seretmek boýunça ulalaşanyny, ýakyn wagtda gazyň bahasyny maslahat etmek üçin Türkmen gazyň bilermenler toporunyň Pakistana sapar etjekdigini aýdýar. Pakistan medeniýetine çykan bu habar Pakistanyň ýokary derejeli harby resmiýetiniň Türkmenistana sapar edip, ýokary derejeli türkmen resmiýetleri bilen geçiren duşugynyň ýygyanyna gabat geldi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň habar bermegine görä 8-nji oktýabrda Pakistanyň goşunynyň Birleşen Karargahlarynyn komitetiniň başlygy general Zubayr Mahmud Hayat Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň töweregindäki meseleleri maslahat etdi. 13-nji oktýabrda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Pakistan medeniýetine salgylanyp topukun guruluşynyň ýyda tesirilmegi bilen bagly problemany çözmek üçin üstümizdäki hepde Türkmen wekiliýetiniň Pakistana sapar etjekdigini habar berdi. Türkmenistan guruluşynyň ölçäginden geçýän bölegine 2015-nji ýylyň dekabr aýyna bagdalyga berilen Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň üstü bilen Günorta Aziýa ýurtlaryna ýylda 33 milliard kub metr gaz eksport etmegi maksat edilýär.